Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gaderli Aydym Saat söýüjiler we dinleýijiler. Bugün may aýynyň 19-y hepden ýeşenme güni diýmek Türkmen we tele ýaýlymyny siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşikleriňizden biri bolan janly aýdymlardan düzülen owadlar saýlaşan natly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban tamaşaçylar gepleşigimiň her gedekki sanyny gahrman arkadamyň tagallasy bilen ýurdumyzda tanalýan zihinli aýdymçylarymyz biziň gepleşigimizde özleriniň sadanlarlar toplary bilen gelip näme jany sesle owadan aýdymlary dinleýijiler üçin biziň gepleşigimizde tomaşa edýän mehriban tamaşaçylarymyz üçin owadan aýdymlar jany sesle ýerine ýetirýärler. Elbetde biziň gepleşigimiziň başynda gahrman arkadamyda bizene şunuň ýaly owadan sahnalary taýýarlap şu sahnalarda da janly aýdymlary dinleýijilere, tele tomaşaçylarymyza ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berende üçin gahrman arkadamyda çäksiz alkyşlar aýdýas. Goý edid arkadamyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyň ömrüne ömür goşulsun. Edid arkadamyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp bilimizde hemişe ýurdumyzda aýdym sadyň sesi belentden ýanglansyn. Edid arkadamyň saýatynda da ähli watandaşlarymyza bagtyarlyk rowaş arduw edýäs. Elbetde her bir türkmen ojagyny ene hudusy ýanglansyn, aýdym sadyň sesi belentden ýanglanyp arsgal döwlet her bir bagtly maşgala ýar bolsun. Mehriban ileşer şeýle ýaş arduwlar bilen biz gepleşigimizde başlaýas. Elbetde owadlar saýlaşan natly gepleşigimiň şu täze sany, täze mewsimi edid arkadamyň tagallasy bilen döredilen türkmen we tele ýaýlymy şeýle hem gahrman arkadamyň ak pataty bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat şeýle ýakynda ýerleşýän Aşgabat medeni diň jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Elbetde edileşler ýadyňyza düşýän bolsa, geçen hepde gepleşigimizde Zehin Aýdymçymyz Merdan Nurgulyjew damana ýolundan halk aýdymlarynyň bir näçesini dinleýijiler üçin, tele tomaşaçylarymyz üçin jany sesle ýerine ýetirip beripdi. Bugun kunam gepleşigimizde siz üçin Çopon ýolundan owadan aýdymlar jany sesle ýerine ýetirip berer. Bugunky gepleşigimizde gatnaşan mehman aýdymçymyz Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Recep Guly Kerimowyň şagirdi, biziň söýgüli Zehin Aýdymçymyz täşli Tülögenow sahnamyzda çağırýas, täşli studiýamyza gelip bilersiň. Hoş geldin. Salam. Wa alaykum assalam. Oturup bilersiň. Mehriban ileşer, bugunky gepleşigimizde biziň Zehin Aýdymçymyz elbetde täşliýini köp ýyňy tanaýan bolsaňyz gerek. Täşli Halipa Türkmenistan halk artisti Recep Guly Kerimowyň şagirdi. Halipaň bugun dörejiliginiň bir näçe aýdymlaryna Çopon ýolundan jany sesle dinleýijiler üçin, tele tomaşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip berer. Şoň üçin gepleşigimiziň ahyrına çennem tomaşa etmeli sebäbi bugun gepleşigimiz şeýle bir üýt goşup hemem gyzykly, lezzetli bor diýip garaşýas. Täşli ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Sag ol Beýmurat. Bizem Halipa sadanlar bilen owalar saýlaşanyny gepleşige gatnaşartyp turgalyş geçdik taýlandyk. Bir näçe Halipalaryň aýdymlaryny getirdik. Ýetip bol sadar ýerine ýetirip berer. Şunu ýaly mümkinçilikleri döretip berýän mehriban gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Mehriban gahrman arkadamyň Halipa şäherlik ýoluna giň ýolaşdy. Sunowatymyz söýýän, Halipalary hormatlap fiýlaglaýan mehriban arkadamyň jany sag bolsun. Ýeşire was başdyk bolsun. Köp sag bol, täşli ardy bilen hasyl bolsun. Edid arkadamyň saýasynda size de şu ýurdumyzda toýlanýan toýlarymyzy, bayramlarymyzy, şu döwlet derejesinde bellenýän bayramçylyk dawaralarymyzy, owadan aýdymlaryňyz, saatlaryňyz bilen bedäp durmagy tüýsüremizden ardy bolýar. Indi bugun ýigitler bilen jemlenşdik gepleşigimizde, ýöretene bugun Balkan welaýatynyň biziň gepleşigimizde gatnaşmaga geldiňiz. Indi gepleşigimde wagtyny elbetde Halipalardan ajaýyp aýdymlar ýerine ýetirip berersiň, ýöne aýtjak aýdymlaryňy sadanarlyk etjek, Halipa sadanlar we ýigitler we bir mümkin bolsa aýdymlara geçmeden öňürti dinleýijiler bilen, tele tomaşaçylar bilen ýyleşýärmizi sadana ýetlen bilen tanjak. Başlyna. Ene Beýmurat Halipa sadanlarymyz Bayramyz Ahmemeredow, Dile Geldurbanov, Atajan Eýubow, Begenç Muhammedow hem de Türkmeniň bir milli senedi bolan gyjak saduralyna hyzmat etjek Halipamyz. Mäne Garaýewiň eline köp tälim alan Halipa sadan gyjakçymyz Degistan folklor toparynyň gyjakçysy Bayramdardy Söýünow. Şu Halipalar bilen ýigitler bilen näme gepleşiňde wagtyny aýdym aýdar, saat çalar. Bugun
dinç gününü bizim gepleşimizde tomaşa edýän dinleýijilerimizde, tele tomaşaçylarymyzda näme ruhy lezzet baýlapdy orada. Mehriban ýylaşar, şoň üçin gepleşimizden daşlaşmalar. Indi gepleşiň dowamyny gyzykly söhbetler ederiz. Dörejilik toparmyzyň adyndan tele tomaşaçylarymyzyň arasyndan bir näçe soralar bize gelip gowuşdy. Gepleşiň dowamyny gyzykly söhbetler ederiz. Ýöne bir söhbete geçmeden öňürti, soraga geçmeden öňürti sebäbi siz gepleşimizde ilkinji tapar gatnaşýaňyz. Bir gepleşiň maşynyny siz aljyratyp durmaly. Bir mümkin bolsa halipalardan gowurýan aýdymlaryň birini gepleşiginiň başyna ýerine ýetirip ber. Soňra sorajaga barkal gepleşigine dowam et. Başsyny. Näme aýdym ýerine ýetirip bermez? Halipama Nurberdi Golf'un gel süröl döwranyň türkmen alkaýdyma. Şonu stoklamyň dikkatine ýetirelim. Ona bu ýerine ýetirip berjaýdym, ama elbetde çopany ýolundan. Onu Mehriban ýylaşar dinläň, diýin jalyň gepleşigimizde täşli Tulagenov. Gel süröl döwranyň türkmen alkaýdyma. Dinläň, lezzet alyň. Gel götürmen gülüçem Kenim yaman alıp girdin Alıp öleyim nedeliyim Gültüreni durani Kaygımı deylem var yani Görçüğüm, goncuğum Zengin bana mehriban Dileylem hiratmo Hürmet olsun netuvani Aşıklığın yolun tutuyup Taşlama gülüm zan Alıp öleyim ne deliyim Dilfüreni durani Haymumi deyle bir yani Alam kimin kara gözlüğümün hani Haydi bir için biçare Otur talhey uçana Ahalı ölüm ne deliyim Dilfüreni durani Haykımı deyle bir yani Yar kendime bir Ağırdır dağında şey Kana dil yitirilir o Şaşanır akıl huşi Neçe tarif idhine Ne var bir kişi Alıp öleyim ne bileyim Dilfüreni durani Haymumi deyle bir yani Ha Ha Aşıklık yolun tutuyup taşlama gülüm zan Ahalı ölüm ne deliyim Dilfüreni duranu Haygımı deyle bir yani
Mehriban ileşer hormat tamaşaçylar, owalar taýdaşyny atly gepleşime dowam edýäsine. Edil siz şu wagt täşri Tulegenowyň ýerine ýetirmegine halipa Nurberdi Guluwyň dörejiligine degişli bolan gel süreli döwranyň ajaýyp aýdymyny jany sesebeden gepleşimde dinlediňiz. Indi täşli gepleşimden ýaňy başynda daýdypdyk bir näçe soraklaryny şu ýerde bar. Äder size soraklary gepleşimden dowamyna ýetirer. Ýöne bir soraklara geçmeden öňürti dinleýijilerimizden, teletomuşaçylarymızdan gyzyklanýan bir sorak bar. Bizi çüýnäm gyzykly. Şu soragy size ýetirmek isleýär. Bir aýdym taýda gelişiň dogurtun, maşgalaň dogurtun, bir ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaň, ilkinji halipaň dogurtun, bir öz dörejiligiň hakyny gyýtgadyk gurrun ýerden. Ben Murat, men 1994-nji ýylda Balkan welaýatynyň Balkan Ağa şäherine Daýhan maşgalada enedem. 2 sany gyýjygym bar, ejem bar. Maşgalam bar, o maşgalam bar daýsam. Öýlenen. Özümem öýlenen. Maşgallah. Näçe perdendiň bar? 2 sany perdendim bar, bir oglum, bir gyzym bar. Mümkin atlaryny aýdardyň. Oglum Mukamjan, şu wagt olam şu aýdym zasyny oturup nägesini adna mukam oýdum. Gyzymam Feridejan bar. Aýdym zasyny oturup gelişim aýsam, 3 ýaşymda çağlar bagyna Aýjamal diýen türkmen halkaýdym hüňlendirin elke. Ol aýdym nädip gosen kelläň elýär. Şu wagtlar maşgalaňyza aýdym sadly gyzyklanýan barmy? Diýjek bolýam Aýjamal diýen türkmen halkaýdym bir 3 ýaşly çağı üçin gaty uly agyr aýdym da. Edil häzir wagtda uly ýaşdaky käbir aýdymçylara mol aýdym ýerine ýetirmäge ýaýdanýarlar. Ejem gyz wagty aýdym sada gaty was uly bolup bir. Ene duýgury bolýar da perdendiniň şonu bir aýdym sada bolan hewasyny duýup enemin ihlasymyňa siňdir diýen. Soň şu çağlar bagyna 3 ýaşymda aýdym aýdyp başladym. Halipamam Recep Gul Kerimow mawa krallarda görüp hewes edip 5 ýaşymda şu halipam agdyna ýökönüp şol gyýsy ömrüni halipa bilen 5 ýaşymda bir näçe döwlet şäherleri, konsertlarda, toý dawralarda sahnada bile aýdym aýtmak wagty meýesser etdi. Olam näme biz boýsandyrýar. Şol halipalan eline gönlen gön şagirt bolmak wagty maňa meýesser etdi. Şol halipalardan öwrenen aýdymlarymyzy bilen başardığımızdan döwlet şäherlerine, toý dawralarda halkymyň dikkatine ýetirýär. Edil halipan öz bolup bolmasa da edil bir şu plan halipany ýatlatdy diýdirjek bolýar. Plan halipany ýatlatdy diýdirjek bolýar. Ne ben Murat ýene bir zat buýsan şulan aýdasym näle. Gahrman arkadaşymyň saýasyna türkmen owa tele ýaýlymy gönnen ony halkyň hyzmatyna 3 ýaşymda aýdym aýtyp başladym. 5 ýaşymda halipa bilen sahnalarda çykyş edýärdim. Ýaňam aýtdym o. Şol wagtlar şular ýaly sahnalar ýokdy da. Şekilli aýdyma düşmeklik üçin mümkinçilikler peteräkdimi? Şekilli aýdyma düşmek üçin mümkinçilikler peteräkdi. Edil häzir şekilli aýdyma işlejek bolsaňam, aýdyma işlejek bolsaňam hemme mümkinçilikler edilen şu pursatdan peýdalanyp gahrman, mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Biz ýaşlar üçin edýän aladat üçin elmidama başy dik bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Bizem gelecekde, bizem şol halipalan aýdymlaryny ýoýman, üýtgetmäni, joşun bilen ýerine ýetirip, mehriban arkadaşymyza, halkymyza ak yürekden mydam hyzmat eder. Köp sag bol täşli arzuwlaryň hasyl bolsun. Bizem size bir şu halipalan aýdymlaryny täzeçe işläp halka ýetirmekdi, dinleýijileň sanyny artdyryp, ýene de bir ýurdumyzda uly meşhurlyklary eýe bolmagyny tüýsürmeden arzuwlaýar. Sanat ýoluna uly sünnikleri ýaranyň bolsun. Indi şu wagt bir aýdym sada başlan ýyllaryň dogursun ilkinji halipaň hakyny, maşgalaň hakyny gyýsgaçyk gurrun berdim. Indi gurrunmyz şu ýerde togtadaly, häzir bir aýdym ýerine ýetirip ber. Ondan soň biz gepleşigimizi çopon ýol hakyny soraw jogaplar arkaly dowam eder. Ýöne häzir gepleşigimizde näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi. Aýdymyň sözleri sady kiminki? Bu aýdym öňem halipalar tarapyndan ýerine ýetirilen aýdym, edil häzir gaýdyp berjäýdim. Kimler tarapyndan? Her halipa öz ýolundan ýerine ýetiren, häzirki ýerine ýetirip berjek aýdymyň şahyrymyz
didar verdi sen alin sözlerini döredilen senden mi ya menden mi kadiyen aydım yerine getirip bereyim. Aslında her halife öz yolundan yerine getiren bulaydım. Ne Serdar Şahar ne Derya Ulhanov tutar sağ uralını yerine getiriyor. Bizem şulaydım estrada görünüşüne geçirip özümüzçe bir öwüşgün berip işledik. Şulaydymy sizden başga estrada görnüşünde ýerine ýetirýän ýokmy? Mümkin, Begmurat. Ideallara badır. Öňe özüme gabat gelip görmä. Onda gel gepleşigimiz Aydym bilen dowam edeli. Aydymyň ady Senden mi ya menden mi? Şahir didar berdi. Sen alin sözlerine dören Aydym. Mehriban ileşer gelin gepleşigimizde täşli Tülegenowyň ýerine ýetirmegini bulaydyma da jany tesedin talalym. Soňra gepleşigimizde soraw jogap arkaly dowam ederiz. Gepleşigimizden daşlaşma. Yenir mi ya menir mi kan Gider kaydım kövlenler hep yenir mi ya menir mi kan Hay gider kaydım kövlenler hep yenir mi ya menir mi kan Yenir mi ya menir mi kan Ay kokal şaşıttı pazarlarım yerine baksa Ay kine hıvır çekti Yenir mi ya benir mi kan Ay kine hıvır çekti Yenir mi ya benir mi kan Yenir mi ya benir mi kan Bana yürekler tapılmadan sana sırdaş Katlaşmasan doğun kardeş Dinler mi ya benir mi kan Katlaşmasan doğun kardeş Dinler mi ya benir mi kan Dinler mi ya benir mi kan Ay oğul videona girmeden Gözüm görüldü mü görmesen Ay komşularım sana bir meteği Sünnün mü ya benir mi kan Ay komşularım sana bir meteği Benir mi ya benir mi kan Benir mi ya benir mi kan Verdim kadar kımmat kanı verse ödürüm ben Hay gidiverdim arıklar devlet Senler mi ya benir mi kan Hay gidiverdim arıklar devlet Senler mi ya benir mi kan Senler mi ya benir mi kan Kimden görecek, içlerini kime verecek Ay hovana verdi Kalın kucağı Senler mi ya benir mi kan
kova verdim dağın kuşum Ennit mi ya minnit nikah Ennit mi ya minnit nikah Bir fenanın bir yıllemini Hak bilir yandan hızlemini Öldü buna kâr vızlemini Ya minnittir ya minnittir Öldü buna kâr vızlemini Ya minnittir ya minnittir Ya minnittir ya minnittir Ay soğana verdi Kadın kuşun ey Minnit mi ya minnit nikah Minnit mi ya minnit nikah Minnit mi ya minnit nikah Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar saatlaşan atly etmişime dowam edýär. Sene bugün gepleşigimizde täşli Tülegenov özüniň sadarnarlar topar bilen owadan aýdymlar saatlary ise üçin jany sesse ýerine ýetirip gelýär. Edil häzirki diňlän aýdymyňda Şahir diýdar berdi. Sen ala degişli bolan, senden mi ya menden mi diýen ajaýyp aýdymy jany sesse diňlediňiz. Indi täşli ileşlerimizden bilýär. Bizden bilýäs, biz sizi gepleşige çağırmakda dörejiliňiz bilen tanışdyk. Siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryň köp bölegi çopon ýoluny. Indi soraw şeýle. Çopon ýoluny ilkinji bir başyny başlan halipalar. Şu ýoly döremegine sebäp bolan halipalar hakynda näme aýdyp bilersiň? Näme üçin şu ýoly çopon ýolu diýip at goýupdyrlar? Mümkin rowaýatyn bilýän bolsaň, onu aýdyp bilersiň. Ne be Murat? Ben şu halipalardan eşden görürüm. Çopon ýolun döreden şey ýyl goýan Nur Erdogulov halipamy. Onu çopon ýol diýilmeginiň hem sebäbi şu mallarçylygyň ýygyna halk döredijiliginden hudulardan, lälelerden, hymyllardan alınıp soňam jemlenip şu bedegiň üstüne malyň ýygyna hiňillenip dören ýolla şu mallarçylyk bilen baglanyşyp bolan soňam çopon ýoly at goýupdylar. Düşnükli. Indi siz aýdym aýdaňyzda diňe çopon ýolunyň ýerine ýetirýäňizmi ýa damany ýa bolmasa ahal ýolunyň aýdýan aýdymlaryňyz barmy? Ahal ýolunyň bir ýarym aýdym ýerine ýetirýän. Ýöne esasy ýykkyn edýän ýolum çopon ýoly. Çopon ýoly. Şolaýdym şu ýolunyň aýdymlary halk köpçüligine ýetirýäňiz. Ýani gepleşigimiň başynda sadarnalar bilen tanış edende, olaň arasynda halipa sadarnalar hem bar eken. Hatta halipa Mäne Garaýewiň elinden tälim şägirtleriniň biri hem bar eken. Indi mümkin bolsa şu bir ýerine ýetirýän aýdymlaryny haýs halipalar bilen maslahatlaşyp ýerine ýetirýän ýa köplenç öz sadarnalar arasynda ýaş sadarnalar hem barmy? Olar bilen hem işleşýän bir sadarnalar halipalar häzirki döwürde işleşýän sadarnalar hakynda näme aýdyp bilersiň? Hawa şey halk aýdymlary üstüne işlemede Mäne Gara halipa, Mäne Garaýewiň eline tälim alan halipa gyzakçymyz we Bayram Durdusoýunow. Şu köp halk aýdymlaryň üstüne işlemde şu halipa maslahat salýan. Halipa şu aýdymyň şu taýyny näre galynýar. Ya aýdymyň käbir agyr sözler bolýan, mantyna düşünmeýän sözler bolýar. Ondan şonu şol ýagdaýlarda da halipa bilen maslahatlaşýar. Bayram Durdu halipa bilen madam şey halk aýdymyň üstüne işlesek maslahatlaşyp şu halipa bilen köp halk aýdymlary halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlar. Indi siz edil häzir kuwatda estrada ýolunyň aýdymlar aýdýaňyzda. Estrada ýoluny haýt halipalar bilen maslahatlaşýan sadarnalarma. Estrada ýoluny agdaryny ýeň bolma atlandyryp bilerdiň. Şuwa gepleşige gatnaşyp oturan sadarnalarma mümkin ýaýlym arkaly şuwa bize gepleşigimizde tomaş edip oturan sadarnalarma bardyr, kompozitorlar bardyr. Estrada ýoluny aýdym işlemden we sadarnam Halipam Recep Gulkerimov'un ensi Bayram Ulç Halipa. Estrada aýdymlaryny işlemeli olan iki bolup bile şu işlejek aýdymlaryň üstünde köp turgaýlaşýar. Aýdymyň bir inçe tilsimlerini maslahatlaşyp ýerine ýetirýär. Ben Murat aýdym saatsyny otunyny sadanna bilen bagşy bir-birine baglanyşykly bolýar-da. Sadanna bilen bagşy bir-birine düşünüşde
Onu çalınan sağdam, aydılan aydımam bir. Yerine düşýär, Yerine kämil düşýär, bolýar. kämil bolýar. Menem şu beýik halipalar gören halipalar bilen bile halkymyza toý dawarada hyzmat edýän wagty bu insan ýan. Menem Bey Murat sözüniň soňuny Mehriban arkadamyda bolan alkyş sözler bilen jemläsim gelýär. Şu ulu halipalary sunwatymyzy söýüp hormatlap fiýlaglaýan Mehriban arkadamyda köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamynyň özi şu sunwatda bize görelde mektep bolup durýar. Şu bagşçylyk ýoluny sunwadyma söýýän üçin Mehriban arkadamyda köp sag bolsun aýdýan ýene örgelip. Başı dik bolsun, işi rowaç bolsun, çan sag bolsun bize. Köp sağ ol täşli, arzulan hasyl bolsun arkadamyň saýasyny size de uly rowaçlyk bilen üstünlük bilen ýar bolmagyny tüýsürekden arzulaýar. Indi şeýle buýtonçly, joşunly, alkyşnamaly arzulan dowamyny bir ajaýyp aýdym bilen dowam etsek näýil bolýar? Başysyna. Häzir näýil aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Bey Murat gepleşen geçen sanyny Merdan Nurguliç damana ýolundan ýerine ýetirdi aýdymlary. Geçen gede Öňden gepleşmekde tomaş etdim, gaty gowy bolupdyr. Sonra Merdan 2 aýdym ýylygyna ýerine ýetirdi. Menem şu gepleşikde 2 aýdymy çopan ýolundan ýylygyna ýerine ýetirip bersem. Dinleyijiler şuna gazykly bor. Bede şuna gazykly bolar. Sebäbi bir aýdymçyň özi gyzışýa, sadanylar girişýä, bir joşýa, ikinji aýdyma geçenliklerinden duýman galýarlar. Häzir 2 aýdym ýerine ýetirip bilersiň, häzir bizem ol aýdymlar uly höwetle diňler, ýöne näýil aýdymlar? Ine aýdymyň düýbini alsak, Nurberdi Halipaň dutarda ýerine ýetiren, agan olaýyn şeýlegen bibiniň diýen aýdymlary. Bibiniň, şol aýdym mı? Hawa. Soň Erejepkul Halipaň estrada görnüşini täze öwüşgün bilen ýerine ýetiren aýdymlary. Şol ulu höwes bilen dinleýijiler. Bana birinji agan bolaýyn, ikinji bibiniň da ikisinem bilelikde ýerine ýetirip berse. Indi Mehriban ýeşer gepleşigimden daşlaşmaň häzir 2 aýdymy biziň töýül aýdymçylarymyň ýeri täşi Tülegenow jany sesesi üçin ýerine ýetirip bererni gepleşigimde hasam gyzyşyp başlady. Şoň üçin gepleşigimden daşlaşmaň. Biz bilen galyň Türkmen owadyny, owadlar saýlaşan natly gepleşigimde tomaş edin. Yerine dönül boyu Üllüdür için ağlar Hem ağlama senin boyu Ağam bolayın Ağam bolayın Ay onun üstüne Verma kevami Hem ağlama senin boyu Ağam bolayın Ağam bolayın Derya gibi laştı boyu İnanlim olmi Satranç oynar kim Birden kim olmi Geledim olmi Ay ölüm hak buyruğu Yer Zan Namar ben olmi Sen ağlama senin boyun Ağam bolayın Ağam bolayın Ey zulüm hak buyruğu Yer Zan Mama ben bulmayın Sen ağlama senin boyun Ağam bolayın Ağam bolayın
hakkımı gözümün boyu yaştan dolurdu mi yaştan dolurdu mi ay pişman edip altım yer zan gümbel harlardı mi sen ağlama senin boyu ağam boyunu ağam boyunu kör oldu algın boyu eline canımı yere attırmağın ay boy damşağanım ne Gül kâde yer zan Kırmızıdanım ne sen ağlama senin boyun ağam boyunu ağam boyunu Ey Allah'tan diledim yer zan Nurimanım ne sen ağlama senin boyun ağam boyunu ağam boyunu Yüzünü doladır bana bibinin Ay kedin insan kengede yalan Doymalı gel doymalı Vak vak Ay yüzünü tam tur balı Bibinin ya Aylar nurana hatta malayim Ay bibimin koynu olfum etken zayime Ay zayim boy zayim Ay boy zayime Ay bibi bir kul verek halma takayime Vak vak Ay bolfum kapsın okulu Bibinin ya Görmedim görür tünü ve koy beni Hey beni koy beni Hey beni koy beni Ay birin başına birin bileğe Koymalı ay koymalı Vak vak
yaslanıp yatmalı kolu bir ya bir ya hey aşık şanlı yara de tandı vermen ay kalem alıp bibimin adını yanar beni ya haber ver yanar beni ya haber ver yanar beni hey ayrılık derdine ne dövermen oy dövermen vah vah hay berdoa ilefin ini ya hey ayrılık derdine dövermen oy dövermen vah vah hay berdoa ilefin ili bir ya bir ya Mehrbani ileşler, hormat tomaşaçylar, owalar saatlaşan natly gepleşigimiz dowam edýär. Sine bugün gepleşigimizde biziň zehni aýdymçylarymyzyň biri Täşir Tölegenow özüniň sadarnalar toparlanan owadan aýdymlar jany sesi dinleýijilerine ýetirip gelýär. Bizim ol aýdymlar uluhy weselin dinleýär. Indi Täşir gel bir dörejilik toparmadan şeýlede ileşlerimizden gelen bir näçe sorawlar bar. Häzirki berjek sorawmdan şeýle sunwata çağalykdan gelseň üstünlük gadam bolýar ýa-da ýaşyň bir çene baryp aklın goýulşan soň näme pikir edýär? Sunugoda gelmeňem, gitmeňem wagty bolmaýar. Sunugodan gapsy geljek diýip gelip gitjek diýem gitip bolmaýan gapydyr. Üstünlük hakda aýsam, üstünlügiň syry sunugoda plança ýaşda gelip gitmekde däm ka diýen. Onda nämedi? Esasy arman ýa-daman bir halal paýhasy zähmet çekmekde. Düşünýän. Indi çuwat sunwatda üstünlük kazanmaklyk ýaşyňa bagyllar. Ak yürekden halal paýhasy zähmet çekmekde diýdim. Indi şu sunwat ýoluny kazanan üstünlükler barada näme aýdyp biler? Sunwatda kazanan üstünlükler barada aýsam ulwaga bayragyna ýolum. Garaşylyň merjendaneleriniň ýeňçisi boldum. Ýangan ýarmyň ýeňçisi bolup görmediňmi? Şu ýyl finansiýan belkem nesibedir bolar. Onda täşli bizim size Kahraman arkadamyzyň saýasynda şeýle üstünlükli ýollarynda dowamly bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýarsa gepleşigimizi Aýdym bilen dowam edelimi? Başysyna. Näme aýdym? Ben Murat Mahmulat amyň sözlerini üstesi bolmaz diýen türkmen halky aýdym ýerine ýetirip bereň. Bolýa, bolaýdymyň biz uluhy weselin dinler, Mehrbani ileşler, gepleşigimizde tomaş edin. Hudaň bir bilbey hak söyledim Demmedim sevdanyňy üsür bolmaly Dawada jedelliye yalan söyledim Gumansız yanar seni küsür bolmaly Dava kenarındayı yalan söyledim Gumansız yanar seni
Üstüz olmadı Oku beş vaktini Bolurken müftü Eğer bolacak olur Resul ümmeti Mor dilil boy versene Boynu bir iti Boynu kurt kırsalayı İt sesi gelmedi Ay mor dilil boy versene Boynu bir iti Boynu kurt kırsalayı İt sesi olmadı Gördüm o dedim el-hepur Bağdat'ta kış olmadı Kargıda topuz Bulgurun şehrinin yatsız olmadı Bağdat'ta kış olmadı Kargıda topuz Bulgurun şehrinin yatsız olmalı Batımlı oydu bu kendi yolu Ayfamda değilsen de anarmanı heri Alfam bir tardi şey orul ayali Hatılık harmaniye Deses olmalı Alhamdülillah hardi şey Orul ayali Hatılık harmaniye Deses olmalı Demedim sevdanın Üstüz olmalı Bulgurun şehrinin yatsız olma Merhaba arkadaşlar, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşime dowam edýäs. Edil şu wagtdan siz Magtumula tamydyň sözlerini dören üsses bolmaz diýen Türkmen halk aýdymny täşli Tülegenowyň ýerine ýetirmegine jany sesse diňlediňiz täşli. Gepleşige näme geçenige de tomaşa etdim diýdiň, ondan öňki gepleşiklerimde de tomaşa edýänliňe biz inanýas. Inni her gepleşigimde gelýän aýdymça ýürüýte diňleýijilerimiziň arasynda şahyry ýigdimiz bar. Dostumuz bolup gitdi Kerim Halif. Öz soraglaryny tapmaça ýerleşdirip bize ýollaýa bir zihinli şahyry ýigdimiz. Inni ädir şu gepleşigimde de siziň gelýänliňizden habarly, inni Kerim ýürüýte size de bir näçe soraglaryny tapmaça ýerleşdirip bize ýollapdyr. Ädir mümkin bolsa şol tapmaçalary size ýetireli. Zihin mäsleşigi diýen ýalapdyr. Indi dowam ediberelim. Başlaýas. Nesillere itergidir. Sunwatda ýolun gurmagy. Çağalara ruh etçilýän meşhur baýrakdyr. Gulwaga. Gulwaga jogap dogry. Dowam edýäs. Kerim ağa sunwatdaky hiç dönmejek ýagtyň miri. Oň sözünden döredilli ajab aýdym. Altyň miri. Altyň miri jogap dogry. Gödel gyýlar şahyrlaryň, bagşylaryň köňül ýazy. Eň köp taryp edilenler türkmen gödelleriniň Aýdym Sady. Ýok, Aýdym Sady taryp edilýänligini bärde aýdylýar. Ýöne türkmen gödelleriniň
Näde kereşme kimlere gelşi? Den almasın. Ondan şu yerde jogap kereşme diýsen gowurmy ýa näde diýsek gowur? Näde gelsin? Näde gelşer jogabym näde? Dowam edýäs. Ýanglansa dutar wady sunuňa düşýän günler gurban. Bu Guralyň perdesi kän iň meşhur bolsa Şirwan. Şirwan jogap dogry. Ahyrky wendimiz paýhatsyn dören jümleler sunuňatyň many maňdydyr. Arkadagym bir söz diýdi medeniýet halkyň Kalbydyr. medeniýet halkyň kalbydyr jogap dogry. Indi biz şahyr dostumyz Kerim Halifa näme gepleşigimiň adyndan hoşalygymyzy bildirýäs. Kerim galamy uju ýeti bolsun. Edi arkadamyzy, watanmyzy, bir gelin gyýylarmyzy, enelerimizi wasp edýän goşgulyň höwüriniň köp bolmagyny, şeýle tapmaçalyň höwüriniň köp bolmagyny tüýtüremizden arzuwlaýas. Indi Kerim üçin, Kerim ýaly dinleýijileň, teletomaşaçylarymyz üçin näme aýdym aýdyp bermekçi? Inniki ýerine ýetirip berjek aýdym Beýmurat Ali Polamyň ýerine ýetiren çopan ýolundan Goloýma sen gelmesen kim geler dilber diýen türkmen halkaýdyň ýerine ýetirip bereýin. Ödem ýanky şeyden hereket bilen bilen bolýar. Onu Mehriban ile şer gepleşmeden daşlaşma gelin çopan ýolundan täze Tülegeýenowyň ýerine ýetirmeginde Goloýma sen gelmesen kim geler dilber. dinläň, lezzet alyň. Goloýma sen gelmesen kim geler? Ay berme tarım, deňiň bilen duşan. Wah wah ha. Ay goloýma sen gelmesen kim geler dillere gel berber. Kerem tımatlık hep arıydın yari, bağışlağın bakcağda kenari gel. Ay kereşmedir aşıkların hüneri. Goloýumy sen gelmesen kim geler dilbere dilber ber. Ay goloýma sen gelmesen kim geler dilbere. Yoksa bir hakimin çıkar ben nağayı gel. Ay kuvanayın tüy başımdan Goloýumy sen gelmesen kim geler dillere geller ber.
Ay metacidir, metacidir. İnnür tümem Ulu yüzümü tengelledin, kim gelir dillere, diller ver. Ay yakınımı tengelledin, kim gelir dillere. Ay kereş midir aşıkların hüneri. Vah vah. Yakınıma tengelledin, kim gelir dillere, dilber beri. Ay kolayma tengelledin, kim gelir dillere, diller beri. Mehriban ileşer, hormat tomaşaçylar, owalar taýlaşanat gepleşime dowam edýär. Elbetde bugün biziň studiýamyzda täşli Tulagiýanow öýüniň taýdanarlar topary bilen çopon ýolundan bir näçe aýdymlary ýetiş üçin ýerine ýetirip gelýär. Gepleşiň dowamyna ýene de bir näçe howy lezzetli aýdymlar size garaşýar. Şoň üçin biziň gepleşigimizde tomaşa ediň mehribanlar Türkmenowa tele ýaýlymyny bilen galyň. Indi täşli häzirki ýerine ýetirip berjek aýdymyny näýlaýdy? Murat, inniki ýerine ýetirip berjek aýdym. Teoriýanyň begileri sonam geldim diýen aýdym. Elbetde bu dinleýijilerimiň hemmesine bir Tanşaýdym. Tanşaýdym ama ýöne her halipa öz ýoluny ýerine ýetirýär bulaýdym. Menem öz halipamyz Nurerdi Golfyň, Recep Gulkerim'iň ýoluny, çopon ýoluny ýerine ýetirip bereýin. Aslar awatly begitlerim teoriýanyň begileri sonam geldim. Ýöne aýdyma geçmek hak bir sorak bereýin. Sondan aýdyma geçer. Sunwatda bilim möhümmi ýa-da zihin? Pikiriňçe. Murat, pikirimçe belli bir derejeye ýetýänçe zihin bilimden möhüm bolup durýan gady. Sebäbi ol döwür halkyň sen zihinine aşyk bolup käbir täwirlik bilen ýalňyşlyklaryna bagşlaýan döwür bolýar. Sunwatda belli bir derejeye baryp öz ornuny taparsyň bolýan. Ana şondan soň bilim zihinden möhüm bolup durýar. Sebäbi halkda öňe çykan adam pehim parasatly bolmaly ýa düşünje bar. Olar öz ýyldızlarynyň kiçijik ýalňyşlaryna bagşlamaýarlar. Düşünükli. Indi şu wagt şu sorak bilen baglanşykly ýene de bir daha sorasyň gelýär. Toýlarda, bayramlarda şu gepleşige gelýän aýdymçylar şu gepleşige öňünden gürleşýär, aýym planşetinde ýazgydyr diýär bolýan. Näçe öňünden türgenleşýär. Sebäbi halk köpçüligi tomaşa etdi. Ýalňyşdan şu ýerine atypdyrdy, şu ýerine ýalňyşdy diýerler. Näme toýlara, bayramlara edil şolar ýaly türgenleşikde, şolar ýaly jogapkärçilikde barlanyň. Ýa barlayan ýerlerem bolýar. Murat, edil tele ýaýlymda dinleýijileň saňa üns berişi ýaly toý dawaralarda kan on ýaly üns berilmeýär. Ýöne üns berilýän ýerlerem bardyr. Toýda da ýalňyşdan bir ýaşullar çağırıp, şu ýerini ýalňyşdyň, şu ýerini bir eýdüre aýdyrýar, bu söz beýdilýär diýen ýaşullar, tanqid edýän ýaşullara gabat. Elbetde gabat gelýär. Gelenden sonra şu ýerde togtadyrlar. Teoriýanyň begileri sonam geldimi diýen aýdym bilen gepleşime dowam edelim. Dinläň, lezzet alın.
Aycıqalanı ter gözlerimi tanıyım Vak vaka Ay teoridim bewler solum gelmi Teoridim bewlerin donuntu dağlar Yar yardan ayrıltan çekip Gel ağlar çal ağlar Ayaçından neler Gül olsun bağları Vak vak Ay teoridim bewler solum gelmi Çeker güle yetmene Aman huvet eder şoni tuhut bana Tuhut bana Tuhut bana Ay teoridim bana Viran etmeyi Vah vah Ay teoridim bewler solum gelmi Sapır sapır daha haklıdır, daha haklıdır, daha haklıdır. Hayatın sanırım, gündüm ara bağlıdır. Vak vak Ay teoridim bewler solum gelmi Ay teoridim bewler solum gelmi Ay teoridim bana Viran etmeyi Vak vak Ay teoridim bewler solum gelmi Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, owalar saatlaşyň atly gepleşigime dowam edýäs. Netäşleýän gepleşigimiň başyna da gepleşigiň dowamyna da bir gönlün on Halipaňa hakyny Halipa Türkmenistan halk artisti Recep Gülkerimov hakyny ilkinji bir ýerine ýetiren aýdymlygyň dogrusyny Halipadan öwrenen bir tunwatda öwrenen
aydymlaryň hakyny, sunat ýoluň hakyny gurrun berdin. Edil häzir bir şu aydym saat inçe sunatda. Inçe sunat diýerler. Aydym saatda issenlik wagt issenlik ýaşda bir soraw ýa-da çykyp biler. Pikir alşmak üçin halipa gerek bolup biler. Häzir wagtda haýyt halipalar bilen işleşýän, haýyt halipalar bilen maslahatlaşýan. Ben Murat, men öň dönem häzirki wagtam Türkmenistanyň halk artisti Halipa Wasymy Cemal Saparow. Çağalykda sungatda maňa köp zat öwreden Halipalaryň biri Cemal Saparow. Mena Cemalaja dip izlenýän. Öz perdendi al ferediýa gowwarya sungadyň bir köp inşaat tırlaryny öwredi. Issenlik pikir alşmak bu meselesi döräýän ýagdaýynda da Halipadan maslahat sorap bilen. Ýa-ni gepleşige başlamaka şulaydym hökman ýerine ýetirmeli sebäbi bulaydymy Halipa Cemal Saparowyna gaty gowurýa diýip bir aýdym adyny agdadyň. Owa. Sargyd etdim Halipa. Owa Cemalajan öýde hökman täsirjan köşkünde diýen halk aýdym ýerine ýetirdi. Şonam bir ulka bolsa. Ana şu wagt Halipaň öýden bilen gepleşigimde tomaşa edýändir. Mümkin şol aýdym ýerine ýetirip ber, soňra geçeşir. Ulka bolsa. Bale. Köprüydün hayran bolli Höşgülle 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 Tahir gelmiş bu ülkümden gidilayın Haradarın gözü verdi Höşgülle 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 Yarının tükrük kurup hükretsan Rakiplerin hepimden izleyir aman Ay fırnoy salıp lagana kakıp şadiyan Vak vaka Dokuz gündür devran sürdük Höşgülle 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 Hevdüler oyman atar her biri şol biri Tahir nökretani nökret tahiri Alma bilen at vurdi Höşgülle Höşgülle
höşgüller Ay bağa bir dükkan gürsüllim Ay iki aşık dokuda patırdılar Ay halana yıga Toy tomuş habartın beni Vak vak Sizden haberi sorar Ulli kışkırlı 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 Ay hanana yıga Toy tomuş habartın beni Vak vak Sizden haberi sorar Ulli kışkırlı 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 Mehran ileşer hormatly tamaşaçylar owalar sağlaşygyny atlypyşymy dowam edýäs. Bugun biziň studiýamyzda täşli Tulagenow sadanlarlar toparlanan owadan aýdymlar jany sesesi üçin ýerine ýetirip gelýän gepleşigimiz dowam edeli. Soraglar bilen sahnada özüň alyp barmak düşünjesine nähil baha berýär, nähil garaýar. Sunuwa diýişgäri sahna öz zehini bilen halka hyzmat etmek üçin çykýar. Şoň üçin hem başyň hereketi ağzyndan çykýan sözi gabat gelmelim kadiýär. Sebebi hatta sesi bilen ýetirip bilmedik ýerlerini käbir ustad başlamyz öz hereketleri bilen dinleýijilerimiziň aňyna ýetirip bilipdir. Munuň üçin hem esasan aýdymşa saz duýup aýdymyň depgünine wara owadan daşky gorşagyna mahsus hereketleri daýmak aýdymşa gelişýär kadiýär. Elbette gelişýär. Sebebi ýani tidem aslında Recep Bolu Halipada şular ýalyky hereketleri edip bir halkatam joşýar. Aýdymy bir agraslyk bilen aýtmaklyk bir başga agraslyk häsiýetler bilen aýdylýan aýdymlaram halka täsir edýär ýöne. Şular ýalyky bir hereketlendirip bir hema gyzykly bolýar. Hemem aýdymyň manysyna da bir bu aýdym dinleýijiň bilen baglanşyklar. Dinleýijiň aňyna da gowy täsir edýär. Sebebi ýangam bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berip otyrdyň. Men hayt diýen ellen hereketlen zadyň bir baňa dogry diýsen gowy ýarady. Saňa ýene bir ýol üstüne bardy we diýär täşli. Ne ýene bir sorag beresim gelýär. Sidi şu sunwatda meşgullyk kazandyran aýdymlaryň adyny aýt diýseler, haýsy aýdymyň adyny aýdyp bilerdi? Meşgullyk getiren aýdym kiçikam Halipa bilen bile ýerine ýetiren aýdym. Şu şeýtgan aja gydylarma diýip. Bibini. Ýandyrdyň bibi diýen türkmen halka aýdym şo. Dinleýijilerimiň arasynda da köp toýda baralarda da. Şu adam şol ýandyrdyň bibi diýen aýdym ýerine ýetirip berdi. Gepleşigimde getiren aýdymlaryň arasynda da şol aýdym bar eken. Yok, ben bolmady. Onda şol aýdym mäder ýerine ýetip berjekmi? Bemurat, edil şu ýandyrdyň bibi diýen aýdym ýerinden Halipalamyň şu meňilliýän aýdymdan bir ýerine ýetirip bereýin. Ýöne aýratýan ýygy derdäl. Bolýa mehrbany ile şergelen gepleşigimde ilk bilene ýanyrdyň bibi diýen aýdymy dinläliň, soňam meňilliýän türkmen halka aýdymy dinläýäs. Gepleşigimden daşlaşma.
Ya hare bu dünyada geldin de ben tercih Bu dünyada geldin de ben tercih Tercihden kime alırdım bibi Yanırdım bibi Koydurdum bibi Ağlattım bibi İlmi damat hennu huzum gençi Gel huzumdur kime anırdım bibi Yanırdım bibi Koydurdum bibi Ağlattım bibi Ya hare Van yerde vadı verdin dilimden Ben içinden aydan sözümden Düşmanım bulmi yanımden Sen özünü kimi ağladım bibi Yanırdım bibi Öldürdüm bibi Ağlattım bibi Hey ya Bağlarda kızıl alma Yanana çıkı kızıl alma Açılı kâr yalvardım vay Canım al yarım al ne Gelini Hay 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 Gelip günün yanına Kimler kalbiyledi boş olup bağına Neme kara fırdım gülerdim ne Benim koğunum buğdu Dönürdüm bibi Yanırdım bibi Öldürdüm bibi Ağlattım bibi Ya hare Aşksanlı sütüm gördüm gidelim Nâme bolli bu gişenine gidelim Şimdi gözüm bıçağın nedik bedelim Benim doğdum odun giydirdim bibi Yanırdım bibi Öldürdüm bibi Ağlattım bibi Hey ya Boynunu burmana gelir Sen iydin de kâne tüdüm vah Gül yüzüm görmem gelini Vah hey Hay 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 Ay benim gönlüm bunu dönürdüm biri Yanırdım biri Öldürdüm biri Neredeydim biri
başına çekip tindirme Kul sever yarım An yanakta burmu Diyadır kıtan Mingli Ay tendim beni can Mingli An yanakta burmu Diyadır kıtan Mingli Ay tendim beni Heldim beni balır gözüm Vaktimin gözüme yok gözüme Ay koydum gitmek gele gencim Kadar almanar beni Ay heldim beni canım beni Koydum gitmek gele gencim Kadar almanar beni Ay heldim beni Ay kodayime bilyamani wan ay perişan aşkı hani Hanım kurdun hilmi teli bugün baksanlar mingli Ay hürdün beni canım mingli Hanım dey hilmi teli bugün baksanlar mingli Ay hürdün beni Hiç tıvadır hütlara Akmedini boyroyman Kur'an'ı Şabinenim halım sonra Bile yuvadarım beni Ay hedin beni çoğunum beni Şabinenim halım sonra Bile yuvadarım beni Hedin beni Hay boynum gitmez bir gencim Kadal almalar beni Ay hedin beni canım beni Ay hedin beni canım beni Mehriban eyleşler, hormatly tamaşaçylar, biz owalar taýly sanatly ýetişime dowam edýäs. Ýani 2 san aýdymy bir aýra tynykdy, nätäşi tulagen fun ýerine ýetirmäňne diňlediňiz. Indi täşli şu owalar taýly sanatly ýetişimiň näme şu täze mewsumi, täze studiýamyz, Edid arkadamyň tagallasy bilen dörediliň Türkmen we tele ýaýlymynyň şeýle hem Edid arkadamyň Akbatat bilen paýtagtymyň görküne görüp boşup oturan Aşgabat şeýrigähinde ýerleşýän Aşgabat Medeni Dinjal Merkezi bilen bilelikde taýýarlanyldy. Äder ýörit Aşgabat Medeni Dinjal Merkeziniň adyny sowgatlar we ýöne sowgatlara geçmeden öňürti bir taryhda bir arhiwlemizde galar ýaly ýörit arduwlar depderçämiz we sizden öňkü gelen aýdymçylarym bir näçe ýürek arduwlaryny şu arduwlar depderçämide ýerleşdirdiler. Äder sizem bir mümkin bolsa ýürek arduwlaryňyzy dörejlik toparmada aýtsak arduwlaryňyz bardyr. Şol arduwlary şu arduwlar depderçämide ýerleşdirip bermeňizi haýyş edýär.
Köp sağ ol täsli. Bu arzuwlaryny biziň arzuwlar deptersämide ýerleşdirip berdiňiz. Indi Aşağı Meden Dinç Aş Merkezi'nin adından sowgatlar var. Şo sowgatlaryň size gowşurmak isleýäs. Isseni kuat, ine paýtatymyzyň görküne gör goşup oturan Aşağı seyirgahynda ýerleşýän Aşağı Meden Dinç Aş Merkezini isteseň sadanlar bilen isteseň maşgala agdalan bilen ertiyerlik, gün ortanyk, akşamlyk naharlanmak üçin, mut naharlanmak üçin çaqalyk şu çaqalyk kabul etmeňiz haýyş edýär. Şeýle-de näme hemişe bir ýyllar geçer, aýlar geçer. Şu gepleşigimizi size hemişelik ýatladyp durar ýalyny diwaryňyzda asyp goýarsyňyz, bu warlar taýlaşan gepleşigimizi ýatlatyp şu sowgadym kabul etmeňiz haýyş edýär. Bir mümkinçilikden peýdalanmam ýadygarsy uratada düşelik. Sowgadym nesi wessin? Sağ ol. Inni gepleşigi Aydym bilen dowam edeli. Näme Aydym aýdyp berjek? Beýmurat Guljan ýani Türkmen halkaýdyma bir näçe halipalarym ýerine ýetirdim. Halkaýdymmy şu? Owa. Bir näçe halipalarym ýerine ýetiren bulaýdym. Bir halka arasyna da bir söýülip dinlenýän aýdym. Gysgaja rowaýat amma şonam bir gurrun bar. Şu ýerde gurmaýsa. Aydym aşağı ýermede ulgawa. Onda elki Aydym hakyna desany alaq edersiň da O, desan. rowaýat. O rowaýatyň gurrun berersiň, rowaýatyň dowamyny Aydyma weslersiň. Onda mehruany ýerleşler gelin gepleşigimizde Türkmen halkaýdym bolan. Guljan. O dinle lezzet al. Qadim owada owanyň bir baý bolupdyr. Owanyň ähli ýükünü gerdenine çöp oturan baý. Güllük bulgun hol eginiň sünne öz owatyn fiýla otyka. Şol owanyň asyllygy idi. Asylly dinany bolan Guljanlyň öýüne gözdüşýär. Baý ýaşyala atlanyp şu Guljanam owamyň asyllygy idi. Geçin ýa-da owa çykarandan öz owamda alyp galaýyn diýip öýüne gelip owanyň ýaşullaryny ulamalaryny çagyryp "Aho ýaşullar, mene şeýlere bir ýaşyşyň başyny tutdum." O bolsun baýaga. Plan agaň idi Guljany öz 12 ýaşly joglum Baljan alyp berýän. Ýaşullaryň näme baýyň maslahatyn oňlaýa-da Guljanlyň öýüne tarap budaçylygy guraýar. Guljanyň maşgalasy garyp maşgaladan bolandyň. Baýym owanyň adyl baý bolandyň. Öz gyýlar Guljany baýyň 12 ýaşly jogly Baljany rowa görýär. Şeýlelikde baý Guljan bilen Baljanyň toýuny ýedige günni tutýakly türkmen kadalaryna laýykly. Bagşaýtdyrýa, görüş tutýa, at şapdyrýa. 7-nji gün toýdan soň Guljan bilen Baljan bir gara ýatyp, al bal bilen ýagy garşy gidin diýip nikah ýyp garaýyn işigini ýapyp gidýärler. Bal bilen ýagy garşymak nirde Baljan entep 12 ýaşly oğlan. Guljan öz sewer ýaryny göreýin diýip kurtaňasyndan ter salsa, garaýyn hol çetine 4-5 sana aşyk eýle çilip dörün. 12 ýaşly Baljany gözdüşüp "Wak meni ýaşlykdan ýakdylar" diýip garaýyn tüýnüginden görünýän aýa garap 5 kelime söz diýdi. Gör bak näme diýer bolly. Solunu ökli başla, gele başla da ey, dubetini da taşla. Oy gelin gördüm parmak dişte, gele dişten dağına dey, beni yaktın Baljan'ını, ağla o tüy Guljan'ı. Oy gelin gördüm parmak dişten, gele dişten dağına dey, beni yaktın Baljan'ını, ağla o tüy Akmaralım Guljan, Baljan, Guljan'ı. Ay Guljan'ı tüy halı harap da dey, ayağına gulli çorap.
matallal dağa qarab gülşan qarab dade beni yaktın baljanini ağlab ötü gülşani oy gül matallal dağa qarab gülşan qarab dade beni yaktın baljanini ağlab ötü akmaralım gülşan balşan gülşani oy gülşan ötü unele yar dage onlar mağır hilal ya yarım yaşlı balşar yaşlı kanegriye dana dege beni yaktın balşanını oğla buti gülzane yarım yaşlı balşar yaşlı kanegriye dana dege beni yaktın balşanını ağla buti akmaralım gülşan balşan gülşani ay gülşan gitti illi gelmedi akla gelmedi dade balşanımdan haber alma Sınaşıklar yardan doymul Allah doymul danana de beni yaktın balşanını ağla buti gülzani Sınaşıklar yardan doymul Allah doymul danana de beni yaktın balşanını ağla buti akmaralım gülşan balşan gülşani Ile mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, owalar sağlaşyr natly gepleşmede täşi tülegen soň ýerine ýetiren aýdymlar aşulardan ibaret täşli biz ýene bir ýoly dörejilik toparmadyň adynyň ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin uly sag bolsun aýdýas dörejilik ýoluň ýedi arkadamyň saýasynda şu dowam edýän sunwat ýoluny dörejilik ýoluny uly üstünlikler arzuwlaýas gepleşmede gelip owadan aýdymlary gyzykly söhbet etdik ýene bir ýoly sag bolsun aýdýas. Tamam. Men Murat pursatdan peýdalanyp sungatymyzyň medeniýetimizin hak howandary mehriban gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, belent baş aman bolsun. Bizem ezid arkadamyzyň saýasynda işler, döredörs, täze aýdymlaryň üstünde, toý dawaralarymyzda täze aýdymlarymyz bilen mehriban arkadamyza, halkymyza ak yürekden hyzmat edersip inandyrýan. Köp sag bol, arzuwlaryň hasyl bolsun. Öňüňizde goýan maksat muratlaryňyza ýetmeňizden tüýsüremeden arzuwlaýas. Indi gepleşigimiz näýlaýdym bilen jemläli elbetde gepleşigiň her sanynyň jemi bir atawatanyny ýedi arkadamy wasp edýän owadan aýdymlar bilen jemlenilýär. Häzir kerne etip berse aýdymy? Men Murat gepleşigimiň jemini şu mehriban arkadamyň saýasynda toý dawarlarymyzyň gelşigi bolan bir Türkmeniň milli saýy güçtepdi bilen jemläýdi. Häzir onu täşli şulaýdym bilen, kuşdepdi aýdym bilen gepleşigimiz jemlärs. Ýöne biz pursatdan peýdalan näme gahrman arkadamyda ýene bir ýoly çäksiz alkyşlarymyz aýdýas. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ne edýär arkadamyz biziň sunwatymyz söýýär. Halipalar hormatlaýar. Halipalarymyz syýlaglaýar. Şoň gahrman arkadamyda ähli medeniýet sunwat işgärläriniň adyndan çäksiz alkyşlar aýdýas. Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen şeýle owadan sahnalar taýýarlap bilýär.
şeýle sahnalarda ýurdumyzda tanalýan halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçylary biziň gepleşigimizde gelip jany sessäk aýdymlary dinleýijilere ýetirip bilýärler. Şoň üçin şu zatlaryň sakatyna duran Gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas, Edid arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun, jany sag bolsun. Gahrman arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ilimiň her bir güni, her bir pursady owadan aýdymlara, saatlara betsensin. Neşeýle ýaş ardawlar bilen täşe tülegen soň ýerine ýetirjek. Kuş dep daýdym bilen gepleşigimiz jemleýäsýany biz siz bilen mehriban ýylyşyr. Uzak wagtlyk sagorlaşmyda ýene-de alaýjak bir hepdeden türkmen owadyny, owadlar saatlaşyny atletleşmede görüşýänçe hoş wagtyňyz. Ayalle yalle yalle cananım alle alle başladı kuş yetmeye başladı arkadan sayatına gülümüzü hoşladı bağ başında bir alma bil almadım bir alma eğer kıyan çıl bolsa bil baydamda yesin kalma. Vela yollum bağından Şabaynim bağından zar Vela yollum bağından Zozamladı birbirine Varmadı güle yanından Zozamladı birbirine Varmadı güle yanından Hayaley, canaley Vatanımda toy buri hayalli canalli vatanımda toy buri Şıldır şıldırar canım kuyruğumu yandırar bir sana aşık oluyor dedim beni öldürür bir sana aşık oluyor dedim beni öldürür hayalli canalli vatanımda toy buri hayalli canalli vatanımda toy buri aydıma bolsun saat bolsun gayri kutsat bolsun arkadan vatanımda bir günümüz toy bolsun aydın bolsun saat bolsun kaygı kutsat bolsun arkadan vatanımda bir günümüz toy bolsun hayalli canalli vatanımda toy buni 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 Atıyın atlı bolsan ama Palavul yetli bolsan Atıyın atlı bolsan ama
yatırıp benine Toyumu mutlu bolsan Toy tup yatırıp benine Toyumu mutlu bolsan Hayaley, canaley Vatanımda toy buley Hayaley, canaley Vatanımda toy buley